Esenlikler ýurtdaşlar, Agtygymy bu gün Güljemal han diýýär, Marynyň hany bolan. Şonuň üstünden bir azajyk size bilgi bereýin diýdim-de, ýagny okanlarym bar, bilenlerim bar diýişýär. Ýurduň içinde gidýän, ýurduň daşynda gidýän hemmesi garjaşykda. Ýagny biziň Türkmenistana degişli diýip aýtsak, Onsoň şeýle bir ýagdaý bar. Güljemal hany arada material görkezipdir. TikTokda gabat geldim. 1838-nji ýylda doglan diýip görkezýär-de. Onsoň ýöne Aradan çykyş, ýagny bu dünýäden gidiş diýip aýtýar türkmen ýagdaýynda 1000 Смотрите, как появился Казахстан. На самом Aradan çykdy diýýär. Ýöne aslynda ol beýle däl. Güljemal han we onuň ogly, ýagny maşgalasy, ýa Ýusup han we onuň ýakynlary maşgalasy bilen 1925-nji ýylda gyzyllar tarapyndan atylyp ýok edilendir. Onsoň şeýle bunam halkyň içinde ýaýradýarlar. Güljemal han öz ajalyna aradan çykdy diýip. Aslynda öýle däl. Ýagny özüni taryhçy diýip görkezýän, ýagny diktor hökmünde-de häzir halkyň öňüne çyksaň, halka bir ýalňyş taryhy öwretseň bir halkyňa bir zyýan etdigiň bolýar. Iň ýumşak söz bilen aýdaňda halkyňa bir ullakan zyýan etdigiň bolýar. Şuny häzir diňläp görüň ýurtdaşlar siz. Näme diýýär? Ine şi şul adam neme? Sm Smolin. Ee, bir ýandaky Norkin e, men tarapdakysy alyp baryjy. Ha, sakallan Smolin. E, Moskovskiy государственный Istoriçki näme diýýär institut diýýär ýagny taryhy barada institut şo bir kafed şo taryhy neme kafedranyň nemesi we başlygynyň onsoň publisistika diýýär istorik publisist ýagny ýaýradyjy istorikany istoriýany onsoň özem konserwatiw diýýär ýagny bi özem žurnalyň bir nemesi we redaktory Imperskiý wozroždeniýe diýip. Onuň şo taýda nemäni görkezýär-de, adamyň konserwatiwdigini adamdygyny görkezýär. Konserwatiw bolanda neme bolýar-da şo köne imperskiý wozroždeniýe diýendir, imperiýanyň barlygyny subut edip gelýän imperiýadan çykmazlygy isleýän adamyň biri diýmek daş köne nemäni isleýän. Смотрите, как появился Казахстан. На самом деле сначала называлась Казакская ССР, да, в составе РСФСР. То есть вообще никаких казахов не было. Потом внутри Казах... Казахской ССР создали Киргизскую ССР. Сейчас вам а потом взяли и вытащили, да. ее отделили от РСФСР. То есть там настолько волюнтаристски принимались решения о формировании наций, например, узбеков никогда не существовало до революции. Не было такого названия этнического. Взяли, создали из нескольких среднеазиатских народов узбеков. То же самое создавалось... А ну, как кто они такие назывались азербайджанцы? раньше? Нет такой национальности азербайджанцы. Смотрите. Näşe. Taýda näme diýip geçýär Smolin? Gazagystan barada. Gazagystanyň diýýär Russiýadan öň diýýär, ýagny imperiýadan öň hiç Gazagystan dünýä ýüzünde ýokdy diýýär. Gazagystany Russiýa döretdi diýýär. At berdi diýýär, ýurt berdi diýýär. Şonuň ýaly manyny çykarýar da bärden. Gazagystanyň hem içinden Gyrgyzystan, şu wagtky Gyrgyzystany döretdik, döredildi diýýär. Ýagny awtonomny, ýagny bagymsyz respublika hökmünde. Özbek diýen millet-ä hijem ýokdy diýýär. Özbegistan ýeri şu wagtky ýer ýa-da ene özbek milleti diýýär. Birnäçe sany Orta Aziýaly milletlerden toplanyp orta çykarylan bir atdyr diýýär. Taýda Azerbaýjana-da degil keçinýär iň soňunda. Azerbaýjan kim boldy, kim bu azerbaýjanlar diýýär. Azerbaýjan diýen bir millet ýokdur diýýär. Indi bi meň aýtjak bolýanym Güljemal han bilen bul adamyň näme nemesi bar? Arabaglanyşygy bar. Ine biziň ýurduň içinde Türkmenistanda ýagny Güljemal han hakynda ine e, diňe bir sanjak şu mesele üçin berlen neme da e, taryhy öwredip oturyşlary. Güljemal han 25-nji ýylda 1925-nji ýylda aradan çykdy. Boldy. Şo taýda Güljemal han hakda taryh gutarýar. Aslynda ol ýaňam aýdyp geçipdim, öýle däl, gyzyllar tarapyndan maşgalasy bilen bile atylyp öldürilýär. Sebäbi gyzyllar geldi, Ak patyşa gelen döwründe halkyň elinden topraklar alyndy-da, belli-belli adamlara geçdi, ýagny Ak patyşanyň ýandaşlaryna şolar, şolaryň adamyna geçdi topraklar. Beýlekiler kärende usulyna başlady. 1800 ýalňyşmasam 95-nji ýyldamy kärende usuly başlaýar. Birinji plenum Taşköprüde başlaýar. Tagtabazar tarapda. Ondan soň indi e, ýaňky Güljemal hanam ýa beýleki hanlar, beglerem ýagny e, orsa hyzmat, ruslara hyzmat edenler hemmesi ýerli toprakly. Ýöne halkda toprak ýok. Gyzyllar geldi, näme ideologiýa bilen geldi? Hemme toprak alynmaly, hemme kişiňki bolmaly diýýär-de, ýöne hemme kişä bermän, halkyň Güljemal hanyňam elinden alýar ýa oňa meňzeşler, hyzmatçy eden, hyzmatyň ugrundaky bolanlar. Halkyň elinde hijem ýokdy. Şo Ak patyşa gelenden bäri. Ondan soň ýaňky gyzyllar hökümet wlast diýip neme diýendir, hökümete geçirdi ýagny. Partiýanyň eline geçdi. Başga bir adamyň eline geçdiler. Neme topraklar. Güljemal hanam garşy çykan bolmaly. Bu güne çenli ruslaram gelmänkä ýerli topraklydy. Ruslar gelensoňam ýene ýerli topraklydy. Gyzyllar geldi welin elinden aldylar topragyny. Hä, diýmek garşy çykýarlar. Bularam aýryp goýberýärler. Gyzyllaryň partiýasyndan garşy çykan unsur ýa-da bir garşylyk bolsa ýok edýärler. Onsoň taryhy ýöne şeýdip bize taryhy diňe şo Güljuma hanyň üstünden ýagny ýalňyş taryhy öwredip durlar-da indi. Bular näme edýär? Imperskoe wozroždeniýe diýip žurnalyň demesi başlygy, redaktory. Bu näme edýär? Orta Aziýa barada gürrüň berýär, taryhyny hiç ýok, Orta Aziýanyň taryhy ýok. Ruslar gelmeden öňje gazagam ýok eken, özbegem ýok eken, gyrgyzlaram ýok eken diýip, türkmeniň barada hiç gürrüňem edenok. Oňurgasy üzülen, da türkmen oňurgasy üzülen diýip hasap edýärler. Hiç milletçilik hereketi ýok da ýurduň içinde. Şonuň üçin ol Türkmenistany, şu wagtky Türkmenistany ýatlajagam bolanok. Ýöne Gazagystanda-da, Özbegistanda-da syn etseňiz milli duýgular ýüze çykýandyr. Şonuň üçin bular basdyrýandyrlar. Ýagny näme üçin gürrüň berýärler? Sebäbi bular Özbegistanda, Gazagystanda-da orsýanlylar, ýagny taryhy ýok edilen ýaşaýjy kän, mankurtlaşdyrylan. Üstesine-de öz ýurdundaky millionlarça halkam seredýär şular adamlary. Ine, o Smolin alym adam we bilýän bolmaly diýip köp okaýar. Diýip, ýalňyş taryha uýýarlar-da. Şonuň üçinem syn edip görseňiz, kommentlerde, zatlarda-da mydama Orta Aziýa basyş edýändirler. Aý sizler çulka diýýär. Bizler size tualet getirdik. Bizler size ýaşamany öwretdik, tehnologiýa getirdik, bizler size mekdep berdik. Şonuň ýaly düzgün siz bizden öň ýokduňyz, biz döretdik sizi diýip. Şonuň ýaly nemeler gidýändir. Ýagny bir imperiýa, ýagny şu wagtky raşizm imperiýasynyň dowamy üçin öňki rasistski imperiýanyň dowamy üçin Bir giden işler geçilýär indi şu pýaty kolonna diýip bir zat bardyr indi şu kagyz dokumentasiýasyny ýagny kanunlaşdyrýar-da imperiýaskiý düzgüni. Şonuň üçin e, Türkmenistan barada hiç hem bularyň kän bir ýatlap duranok bu. Türkmeniýa diýip geçýändir özem. Stan, stan sözem diýmezler. Hiç göwün etmezçilik. Hiç hili bir hasap edenoklar-da. Şöýleräk, e, bular ýasama taryhçylar. Ine, türkmeniňem nätdiler? Hemme ýerde bolşy, Orta Aziýada bolşy ýaly aýdyňlar aýyrdylar. E, Muhammet Geldiýew, Muhammetguly Atabaýew, Gaýgysyz Atabaýew, Nedirbaý Aýtakow, başga-da tanamadyklarymyz, soňky aýdyňlarymyz bar. Has ýakyna gelsek, Halmyrat Söýünow bilen Sapar Yklimowy ýurt daşyna çykmana mejbur etdiler. Galan ine nebit-gazdan öz aýdyňymyz bolan olary ýok etdiler. Birini dagy demir bilen urup öldüripdirler. Owadandepede çüýredilenler bar. Öwezgeldi Ataýew bar. Olam ýene-de şonuň ýaly. Şu imperski daşyndan a imperski baş basyş bar ine şularda imperski wozroždeniýe diýýär. Ýurduň içem e, ýasama hökümet bolansoň, ýagny kukla hökümet bolansoň iki tarapdaýyn basyş bar da biziň halkyň üstüne. Diňe türkmen halkynyň üstüne däl. Şoňky ýaly Orta Aziýadaky Azerbaýjanda-da basyş edip durdular. Öňki postsowet döwletleri, öňki koloniýalar diýmek-de, şolaryň hemmesine basyş edýärler. E, ýagny taryhyny dikeltmegiň islänoklar-da. E, syn ediň ana, e, şo Güljemal han hakynda-da gürrüň berişlerem Nemedir, taryhsyzdyr. Ýöne maglumat ýalyp geçdi. Hä, geçipdir bir zenan maşgala han bolupdyr. Halka peýda edipdir, etmändir, dönük bolupdyrmy, bolmandyrmy, nädip ölüpdir, öldürilipdirmi, hawa hiç hili maglumat ýokdur. Şu Muhammetguly Atabaýew hem 31 ýaşynda kelle arasyndan aradan çykdy diýip geçýär. Mejbury kellagry boldum ol. Ýa atdylar, bogdular-da kellagry diýip ýazdylarmyka, belli däl-ä. Ýa Gaýgysyz Atabaýew ýanyna çagyrýarlar-da, Moskwa çagyryp o taýda atyp ýok edýärler. Ýa-da Jüneýit han, ine arada ýene-de şo TikTokda ýene maglumat bar. Şu wagt näme üçin TikToka çykýar, YouTube'a kän çykanok diýseň, ýa e, ýurduň içinde TikTok köp yzlanýar, ýurduň içinde diýende Aşgabat Respublikasynda-da onuň ýalňyş bilgini hem şo taý agtaryp durlar. Okamadyk, bilmedik adamlar ondan ja ýörite jahil goýlan halk dogrumyka diýip düşünýärler. Ondan şo taýda şöyle neme geçýär. Jüneýit han hakynda diýip kitap bar. Jüneýit han diýip ýazgydy, uly ýazgy. Ýüzünde-de nemäniň suraty bar. Bir adam telpekli, gazak gözli, gyýak gözli. Boýnunda bir giden orden bar, ruslaryň ordenleri bar, zynjyr adam. Elinde gylyç tutup dur. Esgermişin, harbymyşyn. Ondan aslynda ol Hywada baş wezir bolan 1900-nji onunjy ýyllar şo töwerekler Hywa bolan Mürze Nadir diýýän şonuň bir ady bar onuň. Jüneýit hanyň öz suraty däl-de. Näme üçin aşagyna Jüneýit han ýazýarlar-da, üstüne başga birini görkezýärler, özem rus emblemaly, ýagny medally, ordenli, boýunlary doly şeýle. Näme üçin ony öýdüp görkezýärler? Sebäbi näme diýjek bolýar? Iň seniň iň mert adamlaryňam diýýär, türkmen diýýär. Seniň iň mert adamlaryňam diýýär, maňa hyzmat etdi diýýär. Ýagny ruslara hyzmat edip geçdi diýýär. Men boýun egdirdim seni diýýär. Sen ejiz adam diýýär, sen gaýratly däl. Şonuň ýaly manyny berýär-de halka. Ýagny biz orslar öňem bardyk siziň içinde, şu adam bolmagyna haklymyz diýýär. Indem boljakdyr siz diýen şonuň ýaly many çykar. Aşagynda-da kim awtor? Türkmeniň ady bar. Indi şu ýaňky Güljemal han barada-da gürrüň beren adam, ýaňky Jüneýit han barada-da ýazan kitap ýazan adam kim bolýar? Şöyle, şoňa bir status berseň kim bolýar ýagny? Ýurtdaşlar siz pikir ediň. Halkynyň dönügi bolýar. Ine. Ýalňyş informasiýa berýär, taryhdan ýygnaýar seni. Seniň bir mankurt bolmagyňy orslara, ýagny ruslara, ors däl-de ruslara hyzmat etmäne dowam ederiň ýaly şo ýoldan çykaranoklar-da seni. Onsoň bu kim taryhçy bolan bolanok, bu taryhçy däl-de ýasama taryhçy bolýar. Imperiýa hyzmat edip gelen. Belki aýlyjygy bardyr, belki onda-munda ýalanýandyr, aňyrda bärde bir magazinjigi bardyr, oňa rugsat berilýändir. Şeýdip, öz taryhyny özi palta urdurýan nemelerimiz bar-da. Adamlarymyz diýip aýdaýyn. Adama meňzeş adamlar. Bagşylara zada-da syn edip görüň, ýene-de şol düzgündir. Taryhçylaram ýene ýazyjylaram şol. Hemmesi men intelligent diýen halkyň öňüne çykyp, loňkuldap ýören ekrana çykyp ýa media, sos media çykyp ýöreniň barysy diýen ýaly ýasama intelligensiýa. Öz halkyna dönüklik edip ýören, öňüni ardyny bilmeýän ahlak hiç bolmaýan bir nemeler-de, ýaşaýjylar-da. Aýlygym bolsun, äý oglum meniň. Sesimi çykarmaýyn, oglum meniň Mähemmet işleýär oňa zyýan ýeter ol işden çykar. Ýa gyzym meniň dets ýaslyda işleýär ony çykararlar. Şeýdip öz gündelik bähbidi üçin öz milletiniň aýagyna palta urup ýören ýasama ýasama adamjyklar ýaly ýasama intelligensiýa. Bizem şolary sylamalymyşyn, hormatlamalymyşyn. Loňk-da-loňk telewizorlarda, sos mediada, halkyň içinde. Olaram nähili şeýle halkyň içinde düşünje bar-da, azatlyk, erkinlik ýok-da ýurduň içinde Türkmenistanda. Şonuň üçin şonuň ýaly ýallakalyk edenlere azajyk erkinlik berýärler. Adam ýaly ýaşamagyna mümkinçilik berýärler-de sähelçe. Aýdylan eden günüň sen sähel erkinligiň bar. Ýokarda penjireden sähel howa goýberýärler. Aýdylan etmedik ýallaklamagyň goýan günüňe sen ýene-de şol raýat öwrülýäň-de. Haksyz, hukuksyz. Şonuň üçin bularam podsoznaniýasynda şu erkinlik üçin edýärler ol ýöne ýalňyş ýol bilen barýarlar. Olar erkinligem däl-de ol e, güýçli öňe ýal döker bir eýesi içiniň öňüne ýal döker neme çaýryň üstüne, gumuň üstüne nirä gabat gelse bir ýal döker. Item gelip iýer şony. Şonuň ýaly ýagdaý ýöräp durdy. Ine bu publisistlere men gaýtma millionlarça adamyň öňünde çykýarlar, çykyş edýärler. Taryh ýagny hakyky bilgi ýok. Onuň halkyň düşünje nemäniň adamyň hem şöyle bir nemesi bar. Mydama jahyl goýlan bolsun, bolmasyn, aýdyň bolsun, mydama bilgi alyp durmana, ýagny beýnisi bilgi isleýär, bilmek isleýär. Onuň dogry bolsun, nädogry bolsun, neme edip duranok-da, saýgaryp duranok. Alym diýip ine şunuň ýalylary ýa ine bizde şol Jüneýt han barada ýazan ýa Güljemal han barada gürrüň berýän özüm men taryhçy diýip orta çykýanlaryň aýdanlaryna halk ynanmalymyşyn. Ýogsam ine ýurduň içinde internet basgysy bar, internet ýok diýen ýaly. Diňe TikTok ýene bar, olaň VPN-iň zadyň üsti bilen. Bu TikTokda-da maglumat ýok. Internet indi şoň üçin ýapyp otyrlar, halk bilgä barmasyn, öwrenmesin, taryhyny öwrenmesin. Öwrense bularyň imperskiý wozroždeniýasy ýoly döwüljek. Türkmenistanda kukla hökümediň aýagyna bada uruljak. Halk öz milliligini gözlejek, taryhyny gözlejek. Ondan soň millilik taryh gözlenip urandan soň hukuk oňa çykýar. Şonuň ýaly ýagdaý. Hukugyny bilmesin, öwrenmesin diýip edilýän zatlar. Syn edip görüň, Merdan Muhammedowy Türkiýeden ogurlap gaçyp gitdiler. Ýurduň içine aldylar. Näme üçin? Şo halka halkyň gözüni açany üçin, milliligi, bir hukugy oýandyrmak üçin. Aslynda Türkmenistan ruslardan öňem bardy, müňlerçe ýyl şo taýda, ýagny şu wagtky Türkmenistan topraklary bardy, şu wagtky adamlaryň ata-babasy ýaşaýardy. Asyl ýerler. Topraklar biziň ýerlerimiz, ýöne bular üstümize basyp alyp gelip, ýagny Rus imperiýasy bizi basyp alanlygy barada, eden genosidleri barada e, halkyň gözüni açyp oturýardy. Şonuň üçin hem ogurlap alyp gitdiler. Ýogsam düýn öňňün Raşid Meredow çykyp, Owganda ýalan ýaşyryk maglumatlar beripdi. Äý, Owganystana kömek edýän, onda öýtdüm, munda beýtdim diýip, biz hukuky döwlet diýip gürleýär. Ýalan neme-de, fasad propagandasyny alyp barýarlar. Şonuň üçin Merdan Muhammedowam ýagny Keminäni ogurlap gitdi bular halkyň gözüni açmasyn diýip. Ýa erteki güni olaň Rus imperiýasynyň düzgüni gurnan düzgüni bozuljak, sömürge bozuljak, milliardlarça nebitden gazdan gelýän pullar ýurt daşyna çykjak ýaly halkyňky boljak. Şonuň üçinem şunuň ýaly adamlary, ýaşaýjylary ekrana çykaryp akyl gürrüň diýip aýdanda goşa dyrnak içindäki akyl gürrüň, akyl bilgini ýaýradyp oturyşlary. Şunuň ýaly ýerli dönükleriň hem üsti bilen ýagny aýdyp geçdik Türkmenistanda-da ýaňky ýalňyş bilgi paýlanýar. Taryh bilinmesinler diýip. Ýa taryh seniň köküňdir. Bir köküňe baransoňam indiki ýörejek ýoluňy, haýsy tarap ösjegiňi, nädip ösjegiňi sen özüň saýlaýaň-da. Sen neme bolaň, raýat bolmakdan çykýaň-da, bir status gazanýaň. Adam hökmünde, watandaş hökmünde. Şeýleräk ýurtdaşlar. Meniň edinen bilgilerim şeýle, düşünjäm şeýle, dünýä garaýşym şeýle özüňizem nemede kommentariýalarda belläp geçiň. Belki biziň bilmeýän bilgilerimiz bardyr. Ýalňyş aýdanam bolsak tankydymyz bardyr. Tankyda-da açykdyrys. Şahsyýete ýeteňzok. Da näme tankydyňyz biziň aýdan pikirimiz düşünje boýunça ýa garşylyklaýyn pikiriňiz barsa aýdyp bilersiňiz. Sag boluň ýurtdaşlar, esen galyň. Esen sözem sag bol sözünden gelýändir. Ýagny ikisi bir türki sözüdir, ýagny erkin sözüň sinonimidir. Erkin bolmak, azat bolmak. Sag boluň.